Musulman adamlar birine duşan pillasında kayta alfazlar aydıp duşmaly we duşun halas edenden soň ýandan birinin gaýtjak pillasında kayta alfazlar aydyp gaýtmaly. Muny şeriatda öwredilip goýulan. Duşak pillasında assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh diýip aýdyp duşdun. Duşun halas edip gaýtjak pillasında musulman dogunyň ýanyndan ondan assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh diýip gaýsyn diýip şeriatda şuna öwredilen. Şunda bereket baru, şunda rahmet bilen dua etmeklik, ba salamatlyk bilen dua etmeklik, ba biriniň hakyna dua etmeklik, ba şunda haýr ba. Elbetde hariç kişilerle meňdäp duşa halat et gaýtjak billa gije wata gijen haýrly bolsun diýip gündi duşan billa gündiň haýrly bolsun diýip aýtmaklyk. Bul bil asalat aýdyşlyk durust däl. Fetwa kitaplarda gelýär. Eger bitte aýsa meselen awal salam berip duşanmasa, ondan soň ýanyn gaýtjak billasynda salam berip ýygynden gijeňem haýrly bolsun diýip gaýsa ondan okşýar diýip gelýär. Emma salam berişmän, gijeň haýrly bolsun, gündiň haýrly bolsun elpazlar biri gaýdyşyş, onda watan başga bir kowmy ödünmegleşdiriş bolýar. Men teşebbehe bi kowmin fe huwa minhum diýip gelýär. Bir adam ýene bir kowmy ödünmegleşdirse, kirdarda, akwalda, gepleşinde, duşunda şol adam hem şu kowmy jümlesinden diýip gelýär. Ana bul geplere hem eger salam berişmän İslamda öwredilen nerse, talim berilen nersäni ihtiýar etmän, şolary ihtiýar edip öz işlerinde adet eden bolsa, onda olar hem şol başga kowma, garbylara meýleşdirdigi bolýar. Eger salam berişip duşýaru, ýandan biriniň ýanyndan geçip billäsinden salam berişip, ýygynden şol gijen haýrly bolsun, gündiň haýrly bolsun elpazlar istimal edip ondan okşýar. Wallahu alam, oýun muhtem.